Assalamu alaikum dostlar. Nähili ýagdaýlaryňyz gomy? Men size 4 sana kopýany örkezek hotspot'y bilýäňiz öňem işläp ber. Adgowardam nädip täzeden 3 GB işledilýän örkezek. Hotspot'a öňküýäli şeýdip wagtyny köpeldip bolýan 15 minutdan opyan ýakyp durman. Ýokarda mundan örkezýär şoň gapdalyna ady bar. Şoňa basyp köpeldip reklamy köpeldi bermeli. Kinozat görbermeli 2 sagat adet. Soňra Adgowardy girýäs. Menkä megabayt azarly 570 megabayt alydym. Sizinki dinan almam mümkin. Syna basyp ilk harpa basýan. Tüm verileri temizle basýan. Ise açysty tonalýan rusçada. Soň içine girýän. Google'un emblemasi aşagda basýas. Open ötüremiz okyan. Open'li girmeli. Soň öňkü çatan accountuňyz ýa-da başga birine basýan. Ana 3 GB keldi. Eýle Open'e çürüp işletýäs. Ýöne YouTube bilen TikTok işleden ok, men de bilmedim sizde işletýän. Diňe Telegram işletýän. Telegram'a girýändiňe şonu işlet. Bansady işleýän. Open'e çürüp girýäs. Swing Open. Swing bilen Qton men YouTube'daky kanallardan alyn. Başga da Open'ler bar eken YouTube'da on işlän ok. Men meslenam alyp gördüm. Ýöne size işleýänlerini görkezäýndim. Şu videoda. Ogur zat diýip oturman, men özüm tapdym diýem ok. Aýdy oturyn, olardan görüp aldym. Ýöne men de haýsynyň işleýäni görkezýän. Yeni başlar International. BP ile alınan kısım var. Go işleýär şu Open. Ýöne Qto haýrlar işleýär. Qton APK pore saytdan Open'li girip almaly. Men aldym onu gün ýüzüne çykýar. Ýöne sizinki de çykmaz. Aşagda iki şo taýyp bassaň size de çykar. Open'e girýäs. Haýly işleýär. YouTube işletýär. Haýly işleýär. 2 sana gör çykdy. Şoň aşagysyna ping 200 görkezýän ana şonu işletmeli. Garaşmalar seret videon çaltlanlardım. Köprek garaşmalı. Nasıl onu işleyen?